Tacikistanyň paýtagty Duşanbede geçirilen Howpsuzlyk sammitinde Orsiýetiň prezidenti Vladimir Putin Siriýanyň hökümeti bilen hyzmatdaşlyk bolmasa Islam döwleti atly topary ýeňip bolmajakdygyny aýtdy. Moskwanyň ýolbaşçylygyna regional howpsuzlyk guramasynyň sammitinde eden çykyşynda Putin Orsiýetiň Siriýanyň prezidenti Başar al-Asady harby ýardym berýändigini we muny dowam etdirjekdigini aýtdy. Putiniň bu barada eden çykyşy 14 sentýabrda Birleşen Ştatlar Russiýanyň Siriýada harby bazany döretmegi planlaşdyrýandygy barada mälim etmeginiň ideýanyna gawat geldi. Gadak paýtagty Astanada 100den gowrak awtobus sürüjüsi özleriniň ulaglarynyň kireyiniň artdyrylmagyna garşy protest geçirdiler. Gadak sürüjüleri şu aýyň dowamynda indi ikinji gedek öz ulaglarynyň kireyiniň artdyrylandygyny aýdýarlar. Olar ulaglaryň kireyiniň artdyrylmagyna jogap hökmünde özleriniň şertnama bilen işleşýän işgär hökmüne däli aýlykly işgär edip wezipe alynmaklaryny talap etdiler. Protestleriň soňunda awtobuslary kireyine berýän kampaniýanyň ýolbaşçysy sürüjüleriň talaplarına boyun bolup ulaglaryň kireyiniň ikinji gedek artdyrylmagyny goý bolsun etdi. Siz Azatlyk radiosynyň şu täzelikleri bilen tanyş boldunuz.